У нас есть еще спа-капсула, я хочу вам рассказать про нее. Она работает паром, вот, пожалуйста. Вы можете спокойно прийти, сидеть в телефоне, в Инстаграме. Он вас будет парить, но при этом вы сами дышите кислородом, и внутри вас паром, как сауна. Очень хорошо тоже для похудения. Dostlar, şu aparat 60 gradus ölçerli kızgınlıkta bedenini par bilen masaj etýär eken we yüzüň daşynda, eliň daşynda şeýle oturup arkaň telefonda, ýa-ni Instagram'a, TikTok'a seredip oturup bolýar we Aken Marta biziň Instagram kanalymyza agza bolmagy unutmaň. Aparatyň içinde tutuş adamyň bedeni par bilen hem masaj alýar, hem şaýda lечение görýär. Yüzüň daşynda, eliň daşynda arkaň şeýle oturýan, şaýda lечение alyp bolýar. Spa kapsula diýilýär eken bu aparata. Sportsmenler üçin gowy we şeýle de kimiň ýüreginde birazjyk ejizlik bar bolsa, saunada köp wagt oturup bilmeýän bolsa, gulýaly hem sauna bolýar size hem lечение bolýar.